Halkara döwletimizde ygtybarly azyk bolçulugyny öýretmek hemde milli ykdysadyýetimiziň esasy pudoklarynyň biri bolan owu hojallyk ulgamyny ösdürmek arkadaly gahryman serdarymyzyň ýurdumynyň ilatyny daşary ýurtlardan satyn alýan önümleriň orny tutjak ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy azyk önümleri bilen ýereň tutuş dowamyna ýygy-däl öpüşin etmek baradaky siýasatynyň baş ugurlarynyň biri bolup durýar. Balkan Vilayet Merkezi Balkanava şeherine yerleşen Altın Nur Zamany hususy karhanasynyň el kömeleklerini ösdürip ýetişdirýän ýylatçyxanasyna şu günler bitirilýän işlerem döwrüň ösen talaplaryna dol laýyk gelýäni bilen tapatlanýar. El kömeleklerini ýylyň islenik pastyna ösdürip ýetişdirmek üçin daşary ýurtlardan satyn alynan iň bir kämil tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan bu ýylatçyxanada zerur bolan agrotenik işleriň ähli ýaly awtomatlaşdyrylan usulla amala asyrylýar. Dünýäniň öň dawarjy tejribeleri içgin öwrenilip, agrotenik ýerdägi ýoly goýulyp, ýetişdirilen ekologiýa wagtda arasalygy bilen tapatlanýan kömelekleriň günnelik ýygnalýan hasylary şu günler Günmatar Tewitiň ak bazarlaryna, paýtagtymyz Aşgabatda we ýurdumyzyň ähli künjeklerine hereket edýän söwda bölümlerine terlik bilen ugradylýar. Ýylatçyxanada sarp edijileriň istegleri öwrenilip, ýygnanyp alynýan kömelek gasynyň belli bir möçberleri, aýna gaplary gaplamak işleriniň üstünlikli ýoly goýulanyny aýratyn bellemek gerek. Ýylatçyxanada taýýarlanan ter kömeleklerini we aýna gaplara gaplanan kömelek önümlerine geljekde daşarky bazarlara çykarmagam gözüne tutulýar. Altın Nur Zamany hususy karhanasynyň hünärmenleri türkmen telekeçilerine döredýän taýsir mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadaşymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyza alkyş aýdýarlar.